Bismillahirrahmanirrahim. Bu ýerde Allah tebarek we teala aýtýar ki, Kyýamat gününde erkekler we aýallar iki musalman, erkek musalman, aýal musalman, mumin. Bular soň gidip oturýar meýdany mahşerde, bularyň allarynda ýagtylyk bolýar, bir nur bolýar. Ýagtylyk bir nur bolýar, düşündiňmi? Ana indi şol nur we ýagtylyk bulary jennete alyp barýar. Hatda munafykynlar bar-a, munafykynlar, kafyrlar, müjrimler yzyndan gygarýar. Aýtýar ki, Azrak duruň diýýär, bizlere şol nuruňyzdan berkediň, bizlerem baraly. Owalanjy paradam ötüpdi. Lakin olara o nurdan berilmeýär. Berlermi? Hiç kim bermeýär. Oňa berlen nurdan ol ynsanlar, munafykyn we ýagşy kafyrlara berip bolmaýar. Müjrim ynsanda soň ol nur ýok, olar jennete baryp bilmeýär. Düşündiň? Lakin men aýdaýyn, gara. Indi Allah Tagala bu ýerde aýtdy ki, nur bolýar diýdi kyýamat gününde. Elbetde şul nuruň bir asbaby bardyr, her zat bir asbap bary. Indi şul kyýamat gününde bizleriň alymyzda ýagtylyk bolup, nur bolup, bizleri jennete alyp barynça bizler bilen gider ýaly nuruň sebebi näme? Hadysy mübarekelerde bar, men saňa aýdyp bereýin. Gara, iň owal sebebi, ynsana kyýamat güni nur tapylýar, nur. Şol nuruň özi ynsany jennete alyp barýar bilahyra. Onuň sebebi näme owalkysy? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdan, Başarat bolsun şol musalmana, hoş habarlyk bolsun şol musalmana, gijäniň garaňkylygynda sürçüp ýykylyp mesjide jemata geldi. Maşallah. Garaň. Eý, gijäniň garaňkylygynda sürçüp ýykylyp jemata gelip, namazyny jemaat bilen okyp gitýän adama hoş habarlyk bolsun ki, kyýamat günde nur bolýar şu okyýan namazy diýýär. Bir, sana gidip, bir et boldy. Ýani kyýamat güni şul nuruň sen jennete alyp barjak ekeni. Eger şul nur bolmasa jennete barmýarsyň byradar. Munafykyn barbilmiýor, mujrim barbilmiýor, kafir barbilmiýor näme üçin nur ýok. Bizlere nur ber diýip gygyrýar hiç kim bermeýär. Sizlerem bermeýärsiňiz ol nuryna. Menem bermeýän kafyra nurymy. Indi nur nirden tapylýar? Birinjisine ekeni, ikilenjisine-de. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Men türkmenjesini aýdaýyn, bir adam diýýär, gara, namazyny aýynçylap okysa, namazyny aýynçylap okysa, namazyny aýynçylap okysa, şol adama şu oky namazy nur bolýar, burhan bolýar we kyýamat günde dowzahyň azabyndan nejat bolýar. Nämeden bolýar? Kyýamatda nur bolýar. Hüjjet-u delil bolýar Allahyň ýanynda we duzakdan muny nejat berýär. Okaýan namazy. Bir adam eki namaz okymasa, ne oňa nur bar, ne nejat bar, ne jennet bar. Bir iki boldy. Namaz oky byradar, kyýamat günde alamda nur bolmaly ki seni jennete alyp barjak eken. Iki. Üçünji sebebe, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtýar, Bir adam diýýär, bir adam juma gününde sureý Kehf okysa, Sureý Kehfde ördek aýdapdyr, Eý, juma gününde Sureý Kehfi tilawat etse, bul adam kyýamat gününde aýagyndan tutup, aýagyndan tutup, ta fark kyssary ta asmana çenli nur bolýar. Subhanallah. Bul adam aýagynyň alyndan tutsa asmana çenli nur bolýar. Näme üçin? Sureý Kehfi juma gününde tilawat edipdir. Ana şul nur muny jennete alyp barýar. Bul üç boldy. Dörtlenji näme? Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýdýar, Bir adam diýýär, Kuranyň diýýär, birejik aýatyny okysa, eý, Kuranyň birejik aýatyny tilawat etse, birek aýatyny, Kuranyň men saňa meselem şurada birek aýatyny okyp bereýin, biri kelte aýatyny okyp bereýin, kelte aýatyny. Meselem, Innel musaddikine wel musaddikat we akradullaha karzan hasanan yudaafu lehum we lehum ejrun kerim. Birek aýat boldy. Kuranyň bir aýatyny yhlas bilen dünýäde okydyň, kyýamat günde saňa nur bolýar, jennete barmaly bolýarsyň. Eý, byradar, Kuran oky, tilawat et. Indi şunça aýat diýip okyp gelip otyrys, Alhamdulillah, terjimesi we tefsiri bilen bile, kyýamat günde bizlere nur bolmaýarmy? Nur bolar. Bu takryban tört boldy. Bäşlenjisi näme? Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, aýdýar, Dünýäde bir ummatymy ki maňa durud okysa, pul-syratyň ýanynda oňa nur bolar diýýär. Eý, Pygamberimize durud okymak bilen pul-syratda näme bolmaly eken-ä? Nur bolmaly eken, nur. Onda durud okymaga ykdam et. Günde akalan ýüz mertebe jebri durud oky. Okybilseň ondan köpüräk oky ki, pul-syratyň ýanynda saňa nur bolmaly eken-ä. Bul bäş boldy. Altynjysy näme? Gara. Altynjysy, Pygamberimiz aleýhissalam aýtýar, Bir adam iki diýýär, gara. Bir adam iki haja barýar. Ýa umra barýar, zyýarat edýär. Zyýaratdan soň o ihramdan çykjak bilen haçy saçy taraşlamalyny, saçy taraşladymy, şonuň gyly ýere düşdümi, şonuň saçynyň gyllary kyýamat günde nur bolýar. Hajynyň Saçynyň saraşlan gyllary kyýamat güni näme bolýar? Nur bolýar, ýagtylyk bolýar, jennete alyp barýar. Bul kança boldy? Alty boldy. Ýedilenjisi näme? Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, aýtýar, Bir adam diýýär, ýaňky Minada jemaraty urýar-a. Hajylar baryp jemaraty daş urmalyny, jemreý ula, sani, salis, ana bir jemaraty urýarsyň, ana şul urmaklygyň kyýamat güni saňa näme bolýar ekeni? Nur bolýar ekeni. Bul kança boldy? Ýedi boldy. Sekizlenji näme? Pygamberimiz, aleýhissalatu wessalam, aýtýar, Eý, bir adam bolsa diýýär, bir ummatym diýýär meniň, eger dünýäde Allah üçin, din üçin, eý, yslam üçin saç-sakgalyny agardan bolsa, aýal bolsun ýa erkek bolsun, saçyny agardan din bilen, sakgalyny agardan namaz bilen, itaat bilen, onda şunuň saç-sakgaly kyýamat güni bir ynsana nur bolýar, jennete barmaklygyna sebäp bolýar. Kança boldy? Bul sekiz boldy. Tokuzdanjy näme? Bir ynsan diýýär, bir mujahid, bir mujahid Allanyň ýoluna duşmana tarap birejik ok atýar. Duşmana tarap birek ok paýr etýär. Duşmana tarap birejik ýaňky tirkemany paýr etýär. Onda şunuň paýr eden oky tirkemany kyýamat günde muňa nur bolýar, jennete barmaklygyna sebäp bolýar. Düşünmediň gepe? Bul tokuz nur, onunjy sebäp. Onunjy sebebi nury ki ynsany kyýamatda tapylyp jennete ynsan barýar. Näme ekeni? Eý! Bir ynsan ki bazarda zikir etse, gara, bazarda zikir etse, mesjitde edibilersiň. Mana zikir edip Alhamdulillah. Bazar fark edýär. Bazar fark edýär. Bazarda zikir etse, soň Pygamberimiz näme diýýär? Şonuň her saçynyň barabaryna kyýamat güni nur berilýär. Her saçynyň barabaryna. Bazarda zikir edýän adam zakiriniki bazarda her gylynyň saçyna her gylyna bir nur kyýamat günde berilýär. Tilke aşratun kamila. Mana on däne sebep şonda rowaýat boldy ki, ynsana kyýamat günde nur tapylýar, ynsan Allah tebarek we tealanyň ýanynda nejat tapyp duzakdan nejat tapyp jennete barylmaklygyna näme sebep bolýar. Ana ol nur ynsan munafykda bolmaýar, kafyrda mujrim adamda bolmaýar, binamazda bolmaýar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.